Salam mehriban tomuşçularım, kanalıma hoş geldiniz. Men bu ünitede mal yağını, yani kuyruk yağı, ürküt yağı ya da iç yağı kavurup yağın alınışını görkezmekçi. Menem bunu ullarmadan öğrendim, yani öňden edilýän kadimi usuly. İlki bilen yağı başardığınça onuq doğrap atarmaly. Sonra bolsa yağın möçberine öre sujağa goýmaly. Yani menne 1 kilo golay iç yağı wa men ýart käteden köpräk suw goýdum. Sonra peteçik otda goýup gapagyny ýapyp biraz pişirmeli. Pişirýän wagtyňyz hökman ýygy-ýygydan garyp durmaly. Yağı gawuran wagtyňyz bilmeli datyňyz mehribanlar. İç yağı bilen kuyruk yağı, ürküt yağı ya da it yağı garşdyryp gawurulýan nädir? Sebäbi iç yağı çalt pişýär, beýleki ýağla gijrak pişýär. Men bugün geçin iç yağını atırdım. Ne biraz renki ütgap başladı. Yine de kapağını yapıp biraz pişirmeli. Ne öňüm aýtşym ýaly çalt-çaltdan köpräjik garşdyp durmaly. Ne biraz suwuny çekip başladı. Yine de 2-3 minut kapağını yapıp goýsak, ondan sonra gawury bersek bolýar. Ne ataranyma 20 minut ýaly wagt geçdi. Tuğunu çekip biraz gawurulup başlany bildirýär. Ne mundan sonra kapagyny açyp, oduny birazajyk begeldip, ýani aralyk ortda goýup gawurmaly. Biraz çalarak gyzardyp alsaňyz ýağıňyz apakçy bolar. Käbeleri hap gyzardyp, hap gawurup alýaly, onda ýağ biraz goňrumtyl bolýar, ýagny ýan-ýan. Çalarak gawuranyň hiç diýany ýokdur, sebäbi gawurtmajan zyňlamak ulun iýilýär. Ne men şular ýalyk görünüşe gelenni alýarym. Ne ýağ taýýar boldy, inni içindäki gawurtmajyny süzüp alaýmaly. Mehribanlar, duýdy barada da aýdaýyn, duýdyny başdan goşdan ýagy açyk diýerler. Şoň üçin ejelerimiz ýağ bolup gelýärka birazajyk suw bilen duýdy eredip goşýarlar. Men bolsa gawurtmajy alandan soňra gyzgynjakka üstüne oňjak duýdy tepeleýärin. Ne galanly bolsa şeýdip süzgüçden geçirip alaýmaly. Men düýbüne birazajyk ýağ goýjak, sebäbi mundan sonra bagröýken atarjak. Bagröýkeni öz ýagyny pişirende gaty tagamly bolýar. Ýöne mal ýağdan behi tutýan bolsaňyz, bagröýkeni günebakar ýaga ýa-da islendik üzümlik ýagyna gawursaňyzdan bolýar. Bagröýkeni bolsa inniki videolaryň birine size görkezerin. Ne bu alan ýağymyz, ne bulam sowandan sonra ne şu görnüşe gelip doňýar. Ne görşüňiz ýaly ak gar ýalak appakça ýağ, derde derman. Ýagny geçi ýagyny ata-babalarymyz üskülügi, dümewi bijirmek üçin köp ulanýarlar. Ony näsaga çaý çorba etip beripdirler, ýa-da näsaga çagy bolsun, uly bolsun tapawut ýok, gursagyna ýa-da arkasyna geçi ýağdan çapdyrlar. Şu ýerde bir zady ýagda saklamaly, ýagny ýaşullarymyz aýdardy. Geçi ýağ çalınan wagty diňe gursaga ýa-da diňe arka çalynýar. İkisini birlikde çalmaly däldir diýerdiler. Men geçi ýagyny şeýdip doňduruçda saklaýaryn, gerekli wagty ulanýaryn, birden gerek adam bolsa berýäryn. Gawurtmajynam şeýdip doňduruçda saklaýaryn, ony pitire goşdanam bolýar, çaý çorba etdiňem bolýar, ýa-da irtirlik etdiňem bolýar. Gawurtmajdan irtirlik edilişin bolsa, inniki videolaryň birine size görkezerin. Mehribanlar, inniki videolarymda taglykda görüşýänçä hoş sag bolan.